Bir jegedek yılgırsana ejemcan. Gussa batyp öz-özüňi kynama. Yılgırsana, yılgyrmany sebäpken hasrat çekip öz-özüňi kynama. Sen yılgyrsaň dünýäm bolýar ýa diýäli. Ahiret gülkü bir çatyl saz ýaly. Öňkü çeken hasratlaryň az ýaly. Göz ýaş töküp öz-özüňi kynama. Göz ýaş töküp köýdirme gül ömrüňi. Duşdy duşy bersin durmuş öwrümi. Ýykmasana güllen näzik göwnüňi. Oýa batyp öz-özüňi kynama. Öwütlerini örküm saýyp özüme. Seniň waspyň sallym aýdym sadyma. Mehribanym, haýpyň gelsin özüňe. Hasrat çekip öz-özüňi kynama.